Bir aýaly toýa äkideňden bir süri geçini çöle äkideriň aňsat-a. Hä, saglykmy Galkan, saglyk amanlykmy? Salam älik Kyýas aga. Aman gelin, aman sagmy? Bir bezenip beslenip hanja ugradyň. Salowmaleýkim Kyýas aga. Toýa barýan, Galkan kakam bilen. Galkan kakaň ýüz-ä toýa barýana meňzänok bi. Toýdan kowlup gelene meňzeýär. Tagta bazarda Gylyç kakam owun öwürýär. Mün maşyna toý meýliň bolsa. Tagta bazara? Hä. Toýa? Hawa-la. Şundan soňamy? Hany Galkan ýaly işsiz barmy? Ýurduň goç etindäki toýa gider ýaly.